Gelnem özem eltima birki ýyldan bäri gatnap ýör. Ýa Jemalyda diýdim, neme Piriba bolmaly familiýasy. Gelnem. Näme peýda tapdy, näme keseli bar? Demi gysordy. Demi gysanok indi gowy gelip ýör. Gelnem hiç zat edibilmän özünden zadyndan gidordy. Neme nan zat edip hany ol zada girenok-da indi gowy nanam ýapok hemme zat edip ýör. Sizem gördüňiz menden gutulan walla. Nähilek boldy diýip aýdyp beriň şony. Näme kesel bilen gelipdir? Şu gyzjagazdy Rahidiň agyr görnüşidi. Üç ýaşlaryndady, garny ullakandy, kellesem ullakandy. Men semeýny wraçdym-da şoň. Olar Lebapdan geldiler. Lebapdan kwartirant bolup işleýärdi kakasy dagy şu ýerde. Onuň şu aýaklary, ellerem inçejikdi. Özem hiç zat iýesi gelenokdy. Zorlap iýdirýärdiler. Aý bizem öler diýdik-de, wraçlaram uje hiç bejerilemzok diýdiler. Soň sizi neň edip gelipdirler şo gažyda işleýän wagtlaryňyz. Suat gowja. Şonda kakasy diýdi, şony diýdi, bejerdi diýdi, on günüň dowamynda näme. Şondan soň şo çaga iýip başlady. Häzir aý bäşinjimi, näçinji klasa gidýän şo çaga. Häzirem geldiler meň uçastoguma, tüweleme, baý oguz bolupdyr. Hawa. Ýok gowy bejergi, gaty gowy bejergi bolan. Intek bilerler, ýuwaş-ýuwaşdan bilerler peýdasynyň bardygyny.